Assalamu alaikum Türkmenistanlar. Yine de men siz bilen Hıdyrov Kakımrat. Şu 7 Avgust 2021 yıl. Ma köp akıllıcılar yine yazıp oturlar deyinman. Ay näme deyin? Bir çıkış etmeli olup oturun. Şunu edesim ele na şu çıkış. Sebep şu çıkış etsem adamlar ruhtan düşer diye oturur. Şunun için edesim ele na. Yani bunlar mecbur edip otururlar mı? Men oýlanşaryn, edeymi etmämi diýip. Şonda da näme deýin? Görers. Ýöne olaryň şu kommentariýasynyň soňunda diýip geçerin men bularyň. Eziz adamlar Türkmenistanlar. Siz oýlaýyňyz şu İstanbulda şu zatlar boldy. Biziň hemme problemamyz çözüldi diýip. Ýok. Beýle problemalar ýene Orsetde başlady. Şu Движение партия реформ barıp bir gün barda kapysyny açmadylar ha. Şu второй Филипповский переулокта, Moskvada, Arbat'ta. Şol edara anyklasaňyz Türkmenistanyň Rus Federasiýasynyň ilçihanasynda şöyle bir düzgünçilik diýip aýdýan men, käbiri bir düzgünçilik diýip aýdýarlar. Kim haýsy sebäbi bizde Türkmenistanda bir topar narýeçe, bir topar nemele var, aksentler var. Şu zatlar edip otur, adamları yine kısıp oturdu. Peskelçilik döredi otur. Türkmenistan'ın içi alda, nire varsan bolanok, nire varsan yokurdan ruhsat var, şu tayda da şöyle zat edip otururlar. Moskvada. Näme üçin men bu zatlara gidip geçen? Sebebi, bizim ildeşlerimiz, Rus Federasiýasy beýik ýurt. Her bir kunjöýünden gelecek olsan, käbir kunjö Sibirden gelecek olsan, Dalny Vostokdan gelecek olsan, 3 gün gerek. Türkmenistanlar o tayda pakirler näme? Öz yurdundan pul tapmak ýagdaý kyn bolsaň, olar bara şu Rus Federasiýasyny barıp ýaýrapdy. Türkiýeге giden ýaly Rus Federasiýasyny. Dalny Vostok barýarlar, Khabarovsk barýarlar, niýde iş tapsalar. Ýöne şu taydan gelmek Moskvada oturmak üçin olar ýörüti şöyle условия создавать edip Moskvada bir gün kalsın diýip. Bir topor pul çıkıyor. Onların bir aile, belki 2 aylığı şu tayda Moskvada kvartira ya gostinitsa almak için çıkıyordur. Näme üçin men bu zatlar diýip? Sebäbi düýünden çüýredi bolar. Bular 2 ýyl diýip dünýä ýaratdy. Pasportuňyz uzaldy diýip. Ýöne men dün habar aldım. Bizim ildeşimiz vardı. 31 dekabr 2022 ýyla goýupdyr uzaltmasyny, piçat goýupdyr. M. Saparov diýip. M. Saparov diýip men Google'da seyrediyen o tayda tap bolana. Kim M. Murat mı, Mehmet mi? Kim o? Näle adı vardı? O vardı. Bizim ilçilerimiz hemmesi şpiyon ýaly zaşifrowany. Bulardan habar alıp bolmaýar. Türkmenistanyň içinde şu zatlar etdiler. Sebäbi Türkmenistanyň içinde jaňatçak bolsaň, öňler Sovet Söýüzüne haýsy prokuror jaňatçak bolsaň, arkaýyn nomerlaryny berip bilýärdi. A bular şöyle gorkak bolupdyr, gur priýomnyň nomerini berýärler, boldy. Kommutatorym däl o tayda. Hiç kimine saýdynýa etmeli. Näme üçin? Bular şöyle ýörüti sistema döretdiler. Halktan gorunmak üçin bir adam goýup. Indi düşüner ýaly däl berdi. Bular aýdy, döwlet halk üçinmi? Ýöne hakykatdan halk döwlet üçin. Käbirler aýdy, biz men kommentariýamda aýdýarlar, sen Kakımrat näme de otyrsın, tapide de otyrsın falan diýip, musafir diýip ýazýar men, öň gowy näme diýen. Bir ýyldan bäri bir şu İstanbul wakalary boldy. O gün uzak biri asışar ettir. Oňaryp bilmäpdir. Öňki ýylym asışar etdiler. Bu zatlary. Diýinman, geplemän. Ýöne näme boldy? Dursultan 3 aya düştü. Bu gezek bizim Türkmenistanlaryň bagtyna Adem Bey bar eken. Şo bolmasa bizim Türkmen ildeşlerimiz çıkmazdy. Kim bu zatlar aýdy? Men näme? Единственный men оправдание tapen, men dostum jaňatdy Kakımrat, sen nä? Yapışdyň ey şoňa diýdi da. Титушки бьют, говорит, не по французскому паспорту, а по лицу, где. А он давал, где, как черный поезд, где, расписку, что не применять свое искусство.
Bir şoňa bir opravdaniya tapdım, şeýle başga opravdaniya tap bilemem. Başga opravdaniya tap bilemem. İl bilen bolsaň, iliň öňüne çykdyňyzmy? İl bilen bolun. Bärde adamlar oýnamak gerek däl. Biri aýdy Batyr Jumaýew diýsen Kakymrat halk bilen däl, sen pullaryny ýitirjek bolan. Näme pulum bar eken men Türkmenistanda? Men şo Murat Razakow ýatlan rezin tapçykan bardy. Men fabriklarym bardy Türkmenistanda. Zawodlarym bardymy? Mülklerim bardymy? Ya firmam bardymy Erandan produkty getirýän? Zatlar getirýän, kontrabandy. Men hiç tadım ýokdy. Aýdyp bilersiň senem ýokurky wezipede işledim. Prokurator, owa men işledim. Ýöne men işlendi öwrümizde biz beýle zatlar bilen zanimasiýa etmedik. Взятка, пятка bilen. O soňgy da o geometriski progressiýa bilen alyp ýerdim. Men pomoçnik ministr bolup işledim. Ýöne men doglan ýerim daş uzly bolsaň, ahally bolsam men öskü derdim. Menem belki bir ministr zatly bolardım. Ýöne men daş uzly doglanım üçin şo zatlar etmediler. Käbirler aýdyp bilerler, ýok sen aýdarsyň tire parça. Bolýa aýdaryn men bu zatlary. Ýöne siz ine Niýazow nähili bidunçylyk etdi, nähili biduzgunçylyk etdi. Siziň nemeňiz? Muny näme aklajak bolýaňyz? Muň nemelerini? Ýanglışlaryny. Şu herdäki Şutaýdyky ýörenler opozisiýa diýen. O kurt diýip aýtjak bolýar. Bolýa ol kurt bolupdyr, ýaşy. Kurt bolupdyr. Näme Berdimuhammedow näme diýeňiz? On nemesini daş töwerindäki jöhütler näme eken? Onu ýoldan azdyran eken. Siz özüňize bir aýdyp bilýäňizmi? Türkmenler şöyle zat edip bilýär. Şu taýda nasionalizm diýip. Buların etjegi var ha. Sistemany çalışmak niyetleri yok. Siz düşüneňiz ha. Men ýene bir gyzyk aýdyp çykýan. Bular var ha. Şu Berdimuhammed çenden geçen soň öz adamyny goýjaklar, ýene şu öňkü sistemany goýjak. Sistema Raşid Meredowmi günahkar dälmi? Ya aňarkylar günahkar dälmi? Sistema düýünden çalışmaly. Ma öňmen çykyş edende bir aýtdym men, biz barsak diýdim. MHM idaryny ýok ederiz diýdim. Şonda bir aýtdy, sen durakmy zat diýipdi. Men şonda aýtdym, siz durak diýdim. Sebäbi düýünde şüýren diýdim. Seredin MHM halkyň repressivni aparat oldu. Öz непосредственно funksiyasy bilen zanimasiýa eden ha. Непосредственно etmeli zatlary bilen. Ya prokuratura надзирательный organ, карательный organ oldu. Arkalar ara seredin. Kaziyetler, zatlar. Hemmesi aparat, bütün bir aparat oldu. David etme. Şutaýda var men bir yok neme çıkağı tapıp otyrum. Özüm üçün. Halkım özüm üçün şu zatlar aldymy kadin özlemizden. Men näme diýip aýdýan size? İnternette Kayrat Yertizbayev mi Yertizbergenov mi biri çıktı. Onu udalet ettiler hazır. Şu Kazakistan barada aýtdy da. Kazakistanlılar dedi. Men 10 aydan zatlarına aýdyp otyrum. Siz özüňizi alın gerek zatlaryňy. Ol aýtdy, siz ýadamadыңyzmy dedi. Bir topor çykyn opozisiýa diýip oturan zat, şolary diňläp otyrsyňyz dedi. Oňa çelli dedi. Siziň Kazakistan eliňizden gitdi dedi. Hemme balyk dedi. Şu näme Kazakistan öňkü prezidenti, on göwlerini häzirki prezident hemmesini şoňa ýaýrapdyr. Gitdir. Siziň bir etjek çykylgaňyz dedi. Şu partizan hereketi dedi. Näme köp? Ýalňyş sölen kükürt köp dedi Kazakistanda. Ýöne siz 3 adam etmeň, 2 adam. Sebäbi bir öz sen bolmaly, bir başga biri bolmaly. Şoň inanýan diýip. Inanýan adam. Özüňiz edin zadyňyzy hiç kime aýtmaň diýdi. Hiç kime aýtmaň diýdi. Her zatlar, şolaryň benzokolonkalary, benzostayankalary hemme yer şolaryň şu häzirki oturan nemelerin kete Kazakstanda. Öňkü hökümet işgärleri. Bir gezek başlasaňyz siz özüňiz hem heyran galýaňyz diýdi da. Şu zatlary başladyňyz, özü ösküder diýdi. Halk özünden başlap öz edip başlar diýdi. Ösküder. Siz özüňiz hem bilmän galýan. Siz deňiz tükürüm diýdi 41-45 kuşunda näil nemisle gorkydy partizanlardan diýdi. Şu zatlary. Şony men aýdyp otyrum. Onu sraz udaly dedim. Men diýdi, ha, şu Kayrat diýdi da. Ýöne bir zat sizden haýyş dedi. Şu zatlar edende bir ýak goýardyňyzmy zaýdy. Ýokary serip Kayrat sen üçin etdik diýip aýtmaly diýdi da. Haýyş diýdi sizde. Men şonda sizden şat bolýan. Sebäbi men öz diýdi.
Nemämi ýaky otyryň diýdi da. Se onu arestowat edendirler belkim Kazakstanyň içinde aýtdy. Şu bir ýolmy. Men size Türkmenistanlylar aýdyp otyryň. Türkmenistan tapawdy wamy Kazakstanda? Minde bir gezek erwetçiligi tapawdy wa. Kazakistan Türkmenistan'da seredinde gowy neme adalatlygy var. Ýöne Türkmenistan gömük ýurda. Siz göreňizakmy dün ýygnagynda bardanda Kaspiyat 5 prezidentler ýygnaşdylar. O taýda Şavket Mirziýow şu o taýda muňa namýok edip otyr. Kakydyp diýip otyr. Ýaşlary bir neme etmeli. Bizde Taşkentde forum edeli. Geljeğiz ýaşly. Bu mafioziýaly şeýdi otyr şeýle neme. Mafiya. Özüni alıp başyny seredäý. Döwlet ýolbaşçy diýip aýdyp bolana muňa. Hemmes akıllı gururun edi, amında akıllı saat çıkıyamı. Bu kuşgelleden, bu kaşşeynen akıllı saat çıkıyamı. Şimdi siz özünüze var ha, Türkmenistanlılar. Özünüze netice gelin. Kim tarafta siz? Neye mi edeceksiniz? Kimi göreceksiniz? Ya biçilen apozisiya deyip oturan halkın beyni yiyip biz göreşeyiz, bizim karşımızı göreşeyle deyip onların tarafından mı? Neçe yıldan beri iş saati yok, neticesi yok. Ya siz öz elinizde özünüz hareket et başlarsınız. Size hiç kim gerek değil. Hiç kim gerek değil. Siz halk, siz çıkmalı, siz aytmalı. Biz özümüz sayılıyız. Türkmenistan'ın içinde yeki Türkmenler siyaseti vurnumalı değil. O tayda hem nohurum var, hem bulucum var, hem özöklerim var, təcikler vardır qalan qaçanlar. Nemeleri var, Gruzinli qalandır, Ermeni qalandır, Azerbaycan qalandır. Bir topar başka milletler qalandır. Yönüz biz şolardan başlasak, yine təzinin Niyazın dövrüne geleceğiz. Şoları çetlep başlasak. Onlar başta Türkmenizasiya dediler, o son ahalizasiya oldu, o son bir muhamizasiya. Size şu zatlar gerek mi? Size şu zatlar gerek mi? Sağ olun. İndiki duşumuza çeldi.